Ýadyndan, adamlar, mähribanlar hiç kim şuny çykarmasyn ýadyndan, döreýär dünýäniň ähli zatlary Gün şöhlesi bilen ene süýdünden. Çagakam gulagym agyrdy meniň, şeýle bir agyrdy gulagym meniň, bir gün sagdy welin enem öz süýdün, duş boldy dermanym dilegim meniň. Togsanyň onundan giripdir enem, misli ömür ýüpün düýrüpdir enem, bişiren çöregi şeýle tagamly, Meger, öz süýdünden garypdyr enem. Adamlar, owal-ahyrda, bagt diýilýän zat bar bolsa, onda ol pul däldir. Onda bagtyň daş ýardygy şu dünýäde ejeň bolsa, ýadyňa sal, oglanjykkaň, çagajykkaň bir deň-duşuň, oýunjagyň güjeňlän bolsa, kemsinme, kemsinme, balam diýip, alyp berendir. Şol wagtlar ejeň bolsa ýanyňda, aladalar hemmä ýeter. Wah, ýüzüňde sähelçe çaň bolsa, Öz-özi süpürler gider. Şu dünýäde ejeň bolsa. Ejeň.